Assalamu alaykum Türkmen portal websaytymyzyň hormatly we mehriban tamaşaçylary. Hindistan dilinde her kim bir zat gözüňe getirýändigini bilip, ony agzanyňdan Hindistan gönümel gözüňe olam elbetde Bollywood. Bollywood her ýyly 600-den 1000 çeýle film öndü. Ýöne Bollywoody Gollywood'un daşgyn garynlaşy taplap oturmaly. Çünki Bollywood öz taryhy, öz aýratyrlyklary bilen täsin dünýä. Näme üçin Bollywood? Näme üçin edil bir jahar pitki? Aslynda bu söz nereden gelip çykdy? Manysy näme? Bollywood dilen söz 1970-nji ýyllarda dörep, 90-njy ýyllarda da meşhurlyk kazandy. Garal, hindiler ak gözläp kelle artman ýerine alagada Gollywood'un birinji harpyna aýrýarlar, gapdaryna da Bombay'ın baharpyny goýýarlar, Bollywood gülýär. Biler bolsaňyz Bollywood Hindistandaky ýeketek kinoindustriýa däldir. Meselem Hollywood, Mollywood, Tollywood tuýlmy. Ýene bir zat, islendik hindi filmine esasan temalar biri hükman söýüp bolýar. Hindi kinosyny otyndy, haçan dörekdi. Ol öz başyny bir